Köp sanly beýlik musulman ýurtlarynda hem bolýaly Türkmenistanda da resmi ýagdaýda Eid al-Adha ýagny Gurban bayramy bellenilip geçilýär. Gurban bayramynyň öňü sirati ýeksenbe güni ýagny 13-nji oktýabrda Türkmenabadyň mal bazarynda adam gaty köpdi. Gurban bayramyna 2 gün galanda gurnalan bu mal bazaryna geçilýän ýolda bir sagatlap ýoldykyny döredi. Bazardaky mallaryň bahalary hem öňkü narhlaryna görä gymmatlady. Öň 400 manada satyn alyp bolýan goýun 500-550 manatdan satyldy. Sol bir wagtda hepdäniň ahyrynda paýtaht Aşgabatyň etegindäki Altynatır bazarynyň mal satylýan bölüminde onçukly köp sany alyjy hem ýokdy.